Bu aydınlatlarımı öň eşden ýa-da eşitdim diýenleriniz az bolmagy mümkin. Emma mundan beýle siz diňe aladyň danışmaglykdan dol maglumatlary eşitip bilerseňiz. Bir näçe ýyldan bäri Türkmenistan tarapyndan tassyk edilen Türkiýede saglyk barada öňde barajy universitetleriň biri bolan Bezemen Üniversiteti hakynda bugün maglumat bermekçi. Bu üniversitet beýleki üniversitetlerden tapawutly bolup diňe saglyk boýunça ýürütleşdirilendir. Bu ýerde bilmelýän talipler eýsen teoriýa bilen çäklenmän, amal taýdan hem ýokary derejeye ýetýärler. Siz okap ýörkäňiz professionallaryň ýanynda praktika geçip ýokary tejribe gazanarsaňyz, Bezmeýän üniversitetiň ogurlary tip, diş hemşirçiligi, efsanaçylyk, beslenme, fizioterapiýa, saglyk dolandyryş, ekoterapiýa jemi 9 ugur boýunça Türkmenistanly ýaşlara bilim kapysyny açan üniversitet. Häzirki wagtda ýerler çäkli bolmagy bilen şu günden ýeriňizi öňünden üpjün edip bilerseňiz. Okuw tölegi $6.000 başlaýar. Depozit ýyllyk tölegi 10 götermi. 1 ýyllyk tölegi nägat töleýäňizde 10 göterme arzanladyr. 4 ýyllyk tölegi bir gezekde töleýäňizde 15% arzanladyr. Bir maşgaladan 2 adam okasa 10 göterme arzanladyr. Gelecekde lukman bolma arzuňyzy şu günden amala aşyryp bilerseňiz. Eger siz hem okuwuňyzy we resmi alanyňyz boýunça dogry, ygtybarly professional hyzmat almak isteseňiz, aladyň danışmalyk size %100 kepillik ygtybarly hyzmat ödürleýär. Al Azim Consulting.